Akşamın hayırlı kardeşler. Bu yağdaylarınız Merdan Ağa hoş geldin. Bu musun? Merdan Ağa. Esenlikler o değil. Buyur Evet. yok. Tema. Ne diyeceğim Merdan Ağa? Koçuluk mu? Ay mana çayım. Çoğutin min. Bugün Buyur. birazcık yemeğin üstüne bu gururun döştük. Geçireli başardığımızdan. Şimdi Türkmenistan'daki var olan devlet kuruluşu değil yani. Koşudurlar içine alal goğul devlet kuruluşunu. Ee, Bir neçe problemler hakkında gururun ediliyor da yönü edilen problemaların hiçbirini görmeden gelýän bir goşadyrnak içinde bir döwlet bar da, ýani bunu goşadyrnak içine alaly. O ýerde döwlet ýok da, şu ýokdugynyň üstüne bir neme durk geçel giňişleýin duruşdaýdy. Biz bu halk bu problemalar hakkında gurrun edýär ýa şu problemalar dile getirýärler, o ýerde bu ýerde arşykaýet neme diýerler. Welin bu halkın ardını dinleyen ne kuruluşlar var, ne beyleki deputatlar var, ne yeniler var. Diyecek olan görmeden gelen bir nemeler var da, toporlar var. Yani topor diye vaydalı. Yine halk maslahatı deyip bir neme çıkanlar, kuruluş çıkanlar. Ne şu halk maslahatını ne hilek yagdaydı çıkardılar ve ne için çıkardılar. Ne devlet kuruluşu Türkmenistan'la doğal yagdaydı yıkılan. Yani ki devlet kuruluşu diýänimi bunu devlet kuruluşu diýen konstitusiýon kuruluşu diýendir, devlet kuruluşudur. Yani konstitusiýon kuruluşu devlet kuruluşu bilen nemedir da barabar. Yani diýen ikisi. Konstitusiýon kuruluşu sen ýykdyňmy, devlet kuruluşuny ýykdyň diýmekle nemesini berýär da, alamatyny berýär. Indi bir düýpleýin bir tarihe geçerler. 30 yıl mümkün öz baştaklığımızı kazananımızdan beri Türkmenistan öz baştaklık diye hatta göz baştak değil herhalde kuatlıdır. Bunun koşudurnak için alalı. 90. yılı öz baştaklığını kazanandan son konstitusyon kuruluşu dörüdülyerde bunu. Yönü konstitusyon kuruluşu has berden gayger dörüdülmekliği. 92. yılla halk maslahatı kurulýarda Niyaz döwrüne başlap. Niyaz döwrüne 92. ýyly halk maslahaty döredilýär we o halk geňeşi diýip atlandyrýarlar. Ýani maslahaty. We 2008. ýyla çenli dowam edýär şol halk maslahaty nemesi. Kuruluşy öz işini 2008. ýylda dowam çenli dowam edýär we onuň esasy nemesi bar. Halk maslahaty näme üçin döredildi? Şoň üstünde men birazjyk görüp geçdim de göz gezdirdim. Halk maslahaty näme üçin döredildi, näme sebäpden döredildi? Yani bu halk maslahatyny döretmek Türkmenistanda şertmi asliyetine? Yani senin konstitusyon kuruluşun barka halk maslahatyny näme üçin döretýänse? Yani Türkmenistan'ın halk maslahaty geňeşi diye 1992. ýylda döredilipdir. Bu geňeş Türkmenistanyň garaşdyrlygyny elan edenden soň konstitusiýa düzedişleri bilen baglanşykly esaslandyryldy diye. Konstitusiýa düzedişleri bilen baglanşykly esaslandyryldy. Halk maslahaty ýurduň iň ýokary wekilçilikli edarasy bolup, konstitusiýa ütgetmelerini tasdiklamak. Insilendiňe konstitusiýa, ýani halk maslahaty ýurduň iň ýokary wekilçilikli edarasy bolup, iň ýokary wekilçilikli edarasy bolup, konstitusiýa ütgetmelerini tasdiklamak, milli ösüş meýilnamalary, ykdysady we durmuş syýasatlary ýaly möhüm meselelerde karar çykarmagy ygtyýarly bolup galýar diye. Halk maslahatynyň öz nemesi işi alyp barýan işi. Niyaz halk maslahatyny halkyň isleg arzularyny beýan edýän platforma hökmünde kesgitläpdir. We onuň Türkmenistanyň syýasy guruluşynda merkezi orna eýe bolmagyny üçin etdi diýerler. Geňeş döwlet edaralarynyň jemgyýetçilik wekillerini bir ýere jemläp milli agzybirligi hem-de ösüş maksatnamalary zat garaz şoňa meňzeş nemeler ýazýarda ýylyny okumaýyn. Yani esasy ýerler nime der bize aýanla halk maslahatynyň esasy näme sebäpden döredilenligi ýa bolmasa näme sebäpden näme iş alyp barýanlyklary belli. Ýani
yeni yankıcı yerini täze nämede konstitusiýa ütgetmelerini tasdiklamak diýe konstitusiýa ütgetmelerini tasdiklamak. Bu taýda da ýalňyşyrak ýazypdyr nemesi. Karar ýani halk maslahaty 92-nji ýylda döredilýär, 2008-nji ýyla çen dowam edýär halk maslahaty. Ondan soň Berdim Homeýew gelip halk maslahatyny biraz da kendi az wagtlyk bir ýatyrýar halk maslahaty nemesini. Indi bir ýuşkun bermek üçin de soňundan ýene täzeden başlatýar halk maslahaty. Hal ýani nemesini näre maslahaty geçirýär nemesini. Indi şu maslahat häzirki wagtda döwletiň iň ýokary guruluşlarynyň biri Türkmenistanyň ýöne döwletiň sütünni düzýän, döwletiň esasy sütünleriniň birisi bolan we özüm eldegirilmesiz bolan konstitusiýon guruluş islenip bir döwletdir. Bir midemiz eldegirilmesiz bir sütün bolup galýardy. Yani bu konstitusiýon guruluşynyň hiç ýeri ortada ady ýok. Yani düşünüp bilýän halk maslahaty bir neme bar. Yani konstitusiýon guruluşynyň hiç ýeri ortada ady ýok. Yani konstitusiýon guruluşy näme üçin gerek? Asliýetinde bu näme işe bar bolmagy konstitusiýon guruluşy. Yani oňa da bir nemesini okat geçýär. Konstitusiýon guruluşy bir döwletiň esaslandyrylan hukuk we dolandyrys ulgamany aňladýar. Bu düşünje döwletiň guruluşyny, häkimiýetiň bölünşigini diýär. Yani halkyň hukuklaryny we borçlaryny şeýle hem döwlet idaralarynyň jemgyýetçilik arasynda gatnaşyklaryň esaslaryny ketgitleýär. Yani konstitusiýon guruluşynyň bir nemesi, bunu özü okat geçerler, wagt görjüler, ýyllaşlarmy. Diýjek bolýanym, ýani konstitusiýon guruluşy ýakyp, onuň ýerine ine şu ekrandaky görýäniňiz halk maslahatyny getirdiler-de. Halk maslahatyny. Yani bu ýerde de halk maslahaty diýip bärde de bir pampersi ýaşular jemlenýär. Yeni şoňa beňleşikler jemlenýär. Yani biz bu üstüne kän durup geçdik-de. Gatken durup geçdik bu nemäň üstüne. Ýöne biz bunu dowamly nemetmemiz gerekli, syýasy sen bermemiz gerekli. Buňa syýasy sen berýän hiç bir nemeler ýok häzirki wagtda. Kişiler yok diýen bärde. Yani bizim höz nememizden, toparyn guramamyzdan başga. Inni şu ýerde görýäňiz, el çarpyp duran nebelerini. Şu wagtky bir sesini çykardyň halkyň ýagdaýy ortada, yani halk nähili günne ýaşap bolýar häzirki wagtda. Nähili gün görüp bolýar. Şu problemalar, halkyň problemalaryny, ýa döwletiň problemalaryny, bar bolan problemalaryny, ýa indiki boljak dörep biljek şu döwlet derejesindäki dörep biljek gowplaryň öňüni almak üçin bir jemlenýän, bir geňiş neme dilýän, ýani bir ýermiş ýerde şu halk maslahaty diýilen bir ýeme. Ya bu halk maslahatyna jemlenen adamlar ne elle ruçkul kağıt ýazyp oturýarlar. Bir akademik nawukmuşlar, ya professor ya Nobel bayragyna eýe bolan bir bilim adamsymy, ya açyş etip beren birisi, ya bir käri hünäriň eýesi bolan adamlarmyşlar. Şu ekranda görýänler. Bagşlaryň götlerini, çüplerini ýup meçetlere gatnap beren ne götler pampersi nemeler, mollalar. Ön hatarda oýarlar-da. Olaram çykyp gepletýärler. Ine bizler şu soňky geçirilen halk maslahatyny Berdim Homeýew aýrylman kam aýrlanan soň bilemok kaçan geçirilendigini. Şondan bir parça görkezler şu ýerde, ýyllaşlarmyzy. Görsünler özleri. Şu ýerde nämeler diýilýär. Bir ekranda görür, ondan soň näme dowam etdiris merdana. Dinle. Aslında siyasetçiler Türkmenin görülgesindeki dağını parasattan nişan. Okansınız, yine de okansınız. Şunu diye dağını mı dağ maslahatlı gençler giyin dünyada yiyendir Türkmen. Halkımızı Atabatan bir kararlığa, milletimizi balkiyalı arkıçık, otellük maksatlamanızı şu bağdalığı verliye şu var. Edir şu var, edir. Gelecek şu var çiğneliye. Şu var tohum atalıya otellük koyu verecek. Bir yaşlı nesil sormakta bir yoktan golluya kahramanı. Karıştırdık batımızı yani arkadaşımız. Şu katı oğudan onun başlarını geçiren biliyor. Şu yurdu ettiğimiz kahraman arkadaşımız. Elbette yurdu etmek kıyın. Şimdi şunu arkıçet nesil verir. Perdendi bile kektiyeten yani milletin, devletin berkliği. Şuraya perdendi bile veriptir.
Şuraya arkadağı veripdir. Yılımızın nişanını gördünüz değil mi? Kahraman kadam bir de şuna katı kendi asımdır. Anırsınlar Türkmenistan'ın kartası durandır. Önünde bedev durandır. Ağatı şol kahraman kadam. Bedevli kapa, bela gelme. Üstünde kim atıyor? Arkadağı atıyor. 10 yıl seresen dara ödek deyiptir. Eğer 50, 100 yıl ömür seresen, prezident yetiştir. Eğer 1000 yıl ömür seresen, şehadət yetiştir deyiptir. Kahraman arkadaşından başka deyip bu gözlemem. Kahraman arkadaşın kitabına bağlıdır. Menin baş talimatım vatana sevgi. Milli liderime. Çünkü tarihi çıkışına değil. 30 yıllık maktatnamını gelip tutuyor. Ehli söğütler bir yaşlılar gol ya. Kahraman arkadaşım. Benim başına zaman oldu. Yurdumuz avadan olsun. Devletliğin devamlı korunan. Nesil devamlı Allah Teala versin. Çoğuluk gör, yumruk gör, kovuluk gör. Dinle. Bizim büyük şıvar mı? Kimin söyledi? Kahraman arkadaşımı mı söyledi? Dinle. Sen bakın, Türkmenistan. Kahraman arkadaş Türkmenin oğlu, alıp barayan yuvalı genişten dolu, gerdeninde büyük halkın akbali, ömrünüz iyi işin rovaz arkadaş. Beyik devlet, eziz ülke, doğduk depe aslı mekan, ehlicesi senin ödün, can vatanım Türkmenistan, keremlidir yeni toprak, keramettir mavi asman, edermendir oğul gıydın, can vatanım Türkmenistan. Hemmemizi bir muhaddes duygu birleştiriyor. Olayım, mehriban yurdumuzda, il halkımıza çeki sevgidir. Halka kulluk etmek, hakka kulluk etmek. Mikrofon. Yine gördünüz, dinlediniz. İlhaçlar katı. Şunu dinlep ne durup biliyorsunuz. Asıl ilk bilen son bir sorayın. Yaşlılar deyin buna. Yaşlılar deyip bunu biraz uloltmalı merdana. Yaşı ululur deyip uloltsak ol uze bizim nememizde pozisyonumuzda dengelmez. Şunun için bunu orta çıkarıp gepleyecekler de bu ne zallaka adamlar nemeden okdun ya zallaka adamların avrayını gözden kaçıran oklar. Bütün Türkmenistan'ın avrayını gözden kaçırıyorlar da yani şu yaş oklar. Ama şu yerde problemler hakkında gurrun edilen yeri var mı? Halk maslahatı ne şu? On ettik, bunu ettik. Ya 3 ay sonki 3 ayın içinde şunları yerine getirdik. Bunları yerine getirdik. O tayda bunu açtık deyip bir neyse tane bolgusuz nemesine aydiyarlar da ne? Gatı bimanı nemeler aydılıyor. Yani halkın yağdayı ortada, yurdun yağdayım ortada. Yani şular yağlık zatlar için, dine övgülü sözler için, ya bir adamın eline serettirtme için garaz bir propaganda da arayı garaz bir neye hilek diye vaat koyup bileceğim bile nokta yani kakarlanman gürleğim olan noktalara canın yanıp diyecek kolyanım konstitüsyon kuruluşunu yıktılar da yerine şular yağlık adamları getirip koydular şular yağlık adamlardan düzülen halk maslahatını getirip koydular yine Türkmenistan'la. Yani biz asıl gurrunun edeceğin zatlarımız değil mi? Asıl gurrunun edeceğin dememiz Türkmenistan'la devlet kuruluşunun yoktuğunu halka düşündürecek olyasa. Düşündürüp ama atıyoruz. Bilyen adam bilyar hazır kavattı. Türkmenistan'da devlet kuruluşu yok. Eğer Türkmenistan'da konstitüsyon kuruluşu var olsa, işleyen olsa gel berik deyip şuların yakasından tutmalılar şular. Konstitüsyon kuruluşunun bağlı olan ya 3 tane kuruluş vardır. Yani kanun çıkarıcı, yerine yetirici, bir adalet. O şu üç kuruluşlar berdim kometfun olandan çekmeliler. Ya olmazsa şu tayda gepleyen nemelerin üstünün iş açmalılar. Sen ne yapıp hamsık mı aklından adaştın mı? Etip öğren zadın ne mi deyip. Şu kuruluşlar, devlet kuruluşu bağır olsa asliyetinle. Ya olar yalat ne mani? Maslahatı döretmene ruhsat vermeliler şu kuruluşlar. Yok ne? Devletin en yukarı katlarına iyi olan halk maslahatı. Şu an Türkmenistan'la neme de otuyor. Doğal yağdaydı. Devam ediyor otuyor. Şu kuruluş.
Öz işini dowam etdirip otur. Gurban Gulam näme? Gurban Gulam ne prezident diýilýär-de, hani goşadyrlar içine alaly. Şu prezidentden hem has ýokardaky, ýokary wezipedäki orundaky oturan birisi ine şu Gurban Gulam. Oğlunu öz ýerine getirip koýdy da bir kanun ýagdaýda, özüm bir kanun ýagdaýda geldi. Döwletiň eň ýokary gurulşy bolan konstitusiýon gurulşdan hem ýokardaky bir gurulşyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow. Bu näme üçin gerek? Bir döwlet derejesinde näme sebäpden gerek bu? Şu halk maslahaty diýilýän bir guruluş. Nuşlar ýalyp merdan asynem öz pikirim bir nämesi. Bola. Konstitusiyon guruluş diýdik da. Konstitusiyon guruluş bolanda ýani ýurdun bähgidine işleýän. Yani bir go memedir. Yani onun içinde güç ayrımı bolýan. Olmasa güç ayrımı olmasa yani hakim, hükümet kanun çıkarıcı son neme ýokary kaziýet. Şol ýagdaýlar bolmasa yani konstitusiýa içinde şol ýazylyp bolmasa konstitusiýon guruluşyň işlemegi gündäli ýurdun bähgidine. Azam berde bu ýaşul bolar ýene bolar neme da Sesin bir kere eko elýär sesin. meniň sesimmi? Hawa. Aha, aýdy berani. Şonuň ýaly bir ýaşul bolsun ýa-bir enelemizden biri bolsun tapady ýok bular. Budama jemgyýetiň içinde bar bular tapylýar, getirilýär. Şonuň ýa sistemi üçin neme da bir kömmek bar diýilen ýaly. Oňsoň bu halk maslahatynyň düzümine seredýän bolan bir wagtky gurultaýlar bardyr o döwründe. Şonuň stilinde türlüde ondan soň näme diýip görkezýärler? Türkmeniň milli düzgüni, däwi düzgüni diýip görkezýärler. Her gatlakdan adam bar. Ýöne bol aslında beýle däl de näme da meňdiýär? Bu azık komünistlerin isbalkomuna da mazyk meňdiýär. Ýöne isbalkomun güýji bolan bolsa bu halk maslahat diýilen 3 milyon adamlaryň 3 milyon 3 ýan ýerinde hiç güýç näme ýok da. Bir ýöne bir taşky dünýä üçin edýärler meňdiýär. Näme hali ýan karar almana ýani ýurt bähgid bir karar almana konstitusiýada ütgörtmeler gezmene diýip iň soňky nämesi da nähil diýýärden. Ýurt kanun bolanda birinji esas dokument da ýurt barada konstitusiýa. Şonam ütgörtme bolsa ýa gezmeli. Halk etdi yani halk istedi şu halkyň talaby boýunça şonuň ýaly bir nämeni öňe sürýärler da. Şu barmy? Nähil diýýärdim. Şonuň ýaly düşünjäni öňe sürýärler. Yani halk istedi bizim şonu. Şeýle karar aldy, halk istedi biz hem şoňa görä kanun çykardyk. Kanuny görä da kodeks ýazdyk. Şonuň ýaly yani hükümet diýilen goşadyrnaň içindäki adam şonu durmuşa girdi diýip yani şu wagt edýärler zatlar bardyr. Näme üçin daşa döwlete gidýän adam bolsaňyz başarjaň bolsaňyz ýurdun içinde de iş bar diýip senin ýurtdaşyna gidýänler özleri yaramaz yani halkyň özi ýygaýar ýalta şonuň ýaly köp pul gerek bulary gözden puldan daýanok diýip aýlanyp halky unakar edýändirler. Berde de şu halky öňe sürüp oturuşlary da aýna halk istedi yani enelerimiz var, atalarımız var diýip. Milli hopsuzlukdan zatdan hem adam oturýar eken prokuratura, ýokary suddan garaz hemmesi başlanýar. Bir abloş neme? Abloşka da bir nemeniň bir çürep duran yani halkyň ziýanyny işläp duran bir neme bar. Ýurt bar. Yani şonuň ýüzündäki bir owodanja bir renk bar. Yani bir sanlar abloş. Aşağı kaldırdım. Tesin şükürken tananı anarkiya yürüyordu.
Ýöne Niýazowyň diýen nemesi bar, halk maslahatyny halkyň islew arzularyny beýan eden platforma hökmüne ketletdi ýa-da Niýazow. Halkyň islew arzularyny beýan eden platforma hökmüne ketletdi. Türkmenistan siyasi guruluşunda Merkel orna eýe bolmagyny üpçün etdi diýär bu halk maslahaty. Ol ine seret şunun bir halk maslahaty diýilen üçme adamyň nemesinde işlemeýänligi konstitusiýa seretiniň şunun bolmana mümkinçiligi ýok. Yani şunun güýjüniň bolmana mümkinçiligi ýok. Bularyň eşkeýişini aýtany beretine döwletde din adamlary var bir kysany otyr. Döwletiň işinde din adamyň işi bolmaly däl. Döwlet çekip döwletler. Bular otyşy öň hatarlar otyr. Din. Yani bunda näme diýär? Halkyň isleri, arzuwy, ýurduny ütüsme, mana kämilleşdirme, medeniyetleşdirme, adamyň hukuky, erkinligi, haky, şol zatlar göz öňünde tutulyp gurulan halk maslahat diýilen bir zat öňe çykarýarlar da. Petrip Demirel Karaya bilen Sinesten şolaňa, şolaram elçar, bu şolaram şowraşykda, şolaram şol balşoy barat diýär ýagny agasyny emedip tarifler, mana el satışlarına da anlaşılır. Neyleştir. Yani o taýda bir Karayan nemedi Karayan özi diktatör hökmünde ýöközi atasından gelýän demän aldy da eline. Ýöne bärde bolsa Gurbanlyň özem bir nemede. Ýerden koklosy. O Rus imperiýasynyň nemesinde da tapady ýok. Bugun Rus imperiýasynda kalmat etdiler ertekden başga imperiýalara. Şahsiýet bolma ýa-da bir milli ruh, göz erklilik, onuň ýaly nemeler uzakda bul adam, ýa bul adam. Onuň ýaly laryň ýagdaý her birinde bir tan medal jagaş bar ýene wa. Şol Türkmen. Dowam edelim. Döwlet sistemasynyň ýoklugyny bildirmejek bolup halk maslahat adamlar üçmek yerine nemediler. Baram Sinesten bir döwlet guruluşy bolan ýurtlarda nähili hyzmatlar bar bolsa şolaryň hem atlar bardyr. Hukuk goraýjylar bardyr, suud bardyr, sosial hyzmatlar bardyr, ene gyzyl ýarma diýene. Yerli dolandyrşyp adam geçe geňeşlikler rahatlyk ýöne olaryň geňeşligiň ne büdjeti we ne güýji we ne elinde adam we halka hyzmat eder. Bir yani yerli dolandyrşyp bardyr. Yani şonda yerli dolandyrşy bolanda şo yerli dolandyrşyň büdjeti bolmaly. Biraz nemetiniň iliniň öz meclisi bolmaly, yani parlamenti bolmaly. Öz hyzmat etýän guruluşlar bolmaly, öz bank bolmaly. Yani öz çeräçke bolsa öz hazyna bolmaly öz iliniň içinde. Onuň zatlar ýok, diýen bolýan. Konstitusiýasynda ýa-da işläp duranlaryň guruluşunda hem tersine de hem Neme soradym? Neme soradym da Türkmenistanda konstitusiýa guruluşy siýasatçylar goşup bermedi. Böyle sonra nemeti Türk ýa-da nemes Türkmenistanda konstitusiýa guruluşyna siýasatçylaryň goşulmagy diýe diňe kanunçylyk çäklerinde we döwlet guruluşynyň durnuklugyny üpçün etmek maksady bilen amala aşyryp bildiler diýerler. Yani sürün diňe kanunçylyk kanunyň çäklerinde we döwlet guruluşynyň durnuklugyny üpçün etmek maksatly amala aşyryp bildiler. Siýasatçylar döwlet idaralarynda we jemgyýetçilik guramalarynda iş alyp barýan şahslar hökmünde konstitusiýa laýyklykda hereket etmelilerdi. Siýasatçylar diýer. Konstitusiýa laýyklykda hereket etmeli we onuň düzgünligini bozmazlyk borjuny öz üstüne almalydyrlar diýer. Eger siýasatçylar konstitusiýa guruluşa garşy hereket etseler,
siýasatçylar konstitusiýon gurulşyna garşy hereket etseler ýa-da ony üýtgetmek maksady bilen hereket etseler, bu hereketler Türkmenistanyň Jenaýat kodeksine laýyklykda jenaýat hasaplanýar we degişli jogapkärçilikler ýüze çykýar diýär. Näme täze rokak geçen eger siýasatçylar konstitusiýon gurulşyna garşy hereket etseler ýa-da ony üýtgetmek maksady bilen hereket etseler, konstitusiýany üýtgetmek maksady bilen hereket etseler, bu hereketler Türkmenistanyň Jenaýat kodeksine laýyklykda jenaýat hasaplanýar we degişli jogapkärçilikler ýüze çykarýar diýär. Indi Berdimuhammedow Türkmenistanyň konstitusiýon gurulşyna siýasatçy Berdimuhammedow näme üçin goşuldy? Näme üçin ele geçirdi diýip soradym da, bolin Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler girdirmek arkaly ýurdun hukuk we syýasy gurulşyny kämilleşdirmek maksady bilen goşulypdyr. ChatGPT'nin berýän näme? Berdimuhammedow konstitusiýa üýtgetmeler girdirmek we ýurdun hukuk we syýasy gurulşyny kämilleşdirmek diýen maksady bilen. Indi emedeli bir üstünde durup geçerli anne. O yerde sen bir siýasatçy, bir häkimiýetiň ýolbaşçysy bir Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgeşmeler girdip bilermi? Ne derejede girdip biler? Yani Türkmenistanyň ýurdun hukugyny we syýasy hukugyny kämilleşdirip ne derejede girdip biler? Ya bu siýasatçy pikir etsene. Syýasy nemesini kämilleşdirip biler, o siýasatçy. Ya bir häkimiýeti dolandyrýan bir neme. Başadan içindeki siýasatçy bir adam. Ýöne Türkmenistanyň konstitusiýon gurulşyna näme üçin goşulyp bilme haky bar bunyň. Goşulmasy bir gara dursun, ýani bir näçe gede üýtgetmeler girdiler bular. Ýani ýykdy konstitusiýon gurulşyny ýykdy bu. Ýani konstitusiýon gurulşyny ýykdyňmy sen döwlet gurulşyny ýykdyň diýmek aňladýar. Döwlet gurulşyny ýykyp bir toparyň eline geçirdiler. Bu toparam häzirki wagtda adamlarda bu garşy işleýän bir näme sistemi bular. Mesela şu bir toparyň eline geçenden soň ýurdun içinde sen problemi çözjek bolýan gurulşlar bolmaly. Bolaýan ýagdaýynda da halkyna topragyna watanyna hyzmat etjek bolaýan ýagdaýynda da ýok edýärler, ortadan aýrýarlar. Diňe näme hyzmat etmeli? Sistema hyzmat etmeli. El sarf ýankyly öwüli sözler bilen. Ine şu nämäni döwlet gurulşyny ýykyp ele geçirilenden soň halk maslahaty ortaga çykýardy. Önce biz havar edipdik şu halk maslahatyna, soňky geçilen halk maslahatyna bolar bolgusyz zatlar hakyna aýdyldy diýip bir halk maslahatyna gatnaşan bir gurrun berdi. Yani bu ýurdun problemi hakynda gurrun emeklen okýar. Yani biz ne o zatlar hiç daýandy bolar. Biziň häzirki alyp barýan nämämiz ne? Türkmenistanda bir döwlet gurulşynyň ýokdugyny aýan edip berip otyrys, açyga çykaryp berip otyrys. Yok Türkmenistanda döwlet gurulşy bar bolsa eger çykarsynlar orta göreli. Bunam ýöne baýaly etip görkezýärler-de döwlet gurulşyny Berdimuhammedow de bildirilýän aýplamalar şodur döwlet gurulşyny ýykmaga synaşdy. Jemgyýete howp salýan nemeleri döretdi diýip şu wagtky täzir Türkmenistanda jemgyýete howpy kim salýar? Türkmen jemgyýetine ýa türkmen halkyna howpy kim salyp otyr? Ne şu biz sosial medialaryň üstünde çykyş edip biz jemgyýete howp salýasmy ýa bolmasa jemgyýetiň halkyň köpçülikini daşary ýurda akyn etmegine biz howp salýasmy ýa bolmasa Türkmenistanyň şu wagtky jenaýatkar hökümeti howp salýarmy? Kim howp salýar? Asıl mesele şu ýerde. Bularyň bolsa bildirýän aýplamalar näme? Türkmenistan jemgyýetine yani halka howp salýan bir näme döretip şol ýerde iş alyp barýarlar. Berdimuhammedow bildirilýän aýplama ýa döwlet gurulşyny ýykmaga synaşy bolup, synaş diýilen berýärler, aýplama. Yani käme aýdyp geçdik, ýöne şoň üstüne durup geçen bir nämäni gördüňiz häzirki wagtda. Biz Milli Halat Etiş Komitetini döretdik, ýa mejlisimiz we gurulşy mejlisimiz. O Türkmenistan gurulşok mumda aýdyp gelýär Türkmenistan döwletini. Sen döwlet gurulşy ýok da o ýerde. Sen döwlet gurulşyny ýok ýerine sen baryp häkimiýeti el alanyň bilen sen o ýerde aňyrlykan şu sistemany dowam etdirip gitmek näme da? Proyektde. Yani bizim maksadımız belli ortada.
siyasi, ykdysady reformalar, hukuk reformalar ve beýleki reformalar şo wagtyň özünde geçirmeli diýip aýdyp gelýärsin. Hiç näse çykan o häzirki wagtda. Näme üçin? Sebäbi olar üçin häkimiýetiň saklanyp galmagy ýa bolmasa şu sistemanyň, şu rejimiň saklanyp galmagy. Döwlet sistemasynyň ýokdugyny hiç birden häzirki wagtda aýdýanym däl, aýdybam bilmezler. Esasy maksat näme? Berdimuhamedov diktator. Berdimuhamedov diktator däl, Berdimuhamedov biriniň kuklugy, ol etdilen edýär. Ana şeýle nerden? Tamam, ben şeýle söz alayım. Ne? Konstitusiýa yani düýp kanun Türkmenistan Türkçesinde böyle ulanýan söz var da düýp kanun. Şonuň goragy näme üçin edýär? Konstitusiýa näme diýene aýdyp şonuň goragy näme üçin? Ya da nähilýa dedi üçin edip bolar. Goragy. Şol konstitusiýada yani düýp kanunda güýçleriň aýrymy bolmaly. Yani 3 tane güýçüň aýrymy bolmaly. Konstitusiýanyň garanti hükmünde yani häkimiýetiň 3'e aýrymy garant bolýar da onuň esasy konstitusiýa terediýän demesem konstitusiýony tutulmaly. Yani parlamentiň hem yani kanun çykarjynyň hem konstitusiýadan daşary kanun çykarmana mümkinçiligi ýok. Konstitusiýa şonuň üstünden edýär. Agalyk edýär. Kontrolda dur yani. Parlamentte. Indi bularyň özleri üçin we yani şu çölük sistemany ýöretmek üçin we de ýurtdaş üçin bularyň ýazan konstitusiýa var. Kanun var da diýýär. Şonuň içinde de seýnetsem ýokary sudam, harby serkerdelerem, prokuraturanam hemmesini prezident diýilen näme bardyr? Şolaryň prezidentlik saklap oturan ýaşaýjysy bardyr. Ana şol näme diýär? Wezipelendirýär. Ýani sanak içinde. Şol wezipelendirýän bolsa prezidentlik atlandyrylan ýaşaýjy ýani guruluşlar wezipelendirýän bolsa diýmek şol guruluşlar kime jogapkar bolýar? Yani prezidentlik atlandyrylan bir ýaşaýjy. Jogapkar bolýar. Eýem otayda şolaryň şu kagylynda güýç aýrymy ýokdugyny görkezler. Yani güýjüň bir ýerde toplanýandygyny görkezler. Onu näme diýerler? Sentralizowany ýa-da merkezleşdirilen dolandyryş näme var da ýurtlarda. Ana pultdan upravlat etmek üçin edilýän zatlar şey. Bar güýji Türkmenistanda bir adam eline berýärler. Ondan bir adam diýilen adam daşardan pult bilen upravlat. Kawat matwiyen kereler, kawat hadina. Mesela Rus imperiýasyndan ýa ýuridik ady bilen Rus Federasiýasyndan. Şolar gelip ýüpün çekär durarlar. Ýa protokol berýärler şoňa görä. Kapitanda da kontrolam bularyň merhameti näme bardyr? Halky ezip gören kuruluş bardyr. Olaram şol Rus Federasiýasy ýa-da Rus imperiýasynyň tähdidine işläp durýar. Ýaşaýjylar, öz ýurduny, öz halkyny ýigrenýän bir ýaşaýjylar bardyr. Şolardan toplanan bir näme de ýygyndadan ýygnanan näme diýär? Kesel adamlar. Gelmişek diýsem gowy bolar ama. Gelmişek. Beyin ýürek başga ýerde el ayak ýany, pohlaýany ýöne Türkmenistan. Ana şeratlara madır el kagyllar. Yani galan. Şonuň ýaly şu taýyk teresden azajyk tenesden şu taýda bir düzgün halkyň bähbidini işläp duran düzgün ýokdur. Görkezýär. Aýdyp geçen.
sözlerinden toplap orta ülkeler. Sonra gelse berde hiç nämetsen halk maslahaty kur, halkyň meclisi diýi, halkyň parlamenti diýi hiç tapagy ýok onuň. Näme gursalaram şu sistema yani şüpheli adamlar yurdun içinde yurt saklamana dowam etseler yani has takygy Türkmenistan Ruslaryň elinden alınmasa Rus imperiýasyny Türkmenistanyň çuruluşam işlemene yani halkyň wagtyna işlemene nemesi ýok. Mümkinçiligi görünmeýär. Şonuň üçin Milli Halak Ediş Komiteti yani MHK şu neçeler öz etjek işlerini yani maksatlaryny ýolun bakýydy üçin açyklap gelýärler. Şonuň ýaly halkyň bakýydyna işläp biljek sistemany hödürlemeli, halkyň içine hödürlemeli, ýurtda oturtmaly. Şonuň ýaly otursun öýünde çaýny hayır kellesi işlemesin bilaňam ýaşamana yani şu topraklarda dowlan üçin ene bu sakallynyň ýaşamana hukugy bar. Ýöne öýünde hak hukukdan kanunun baş çykmaýan öýünde çaý içmäne diňe neme bolýar. Mümkinçilik bolýar. Ondan aňry jogapçylyk göterip bilmeýärler. Ol elläňe börüp git odan kaç birden demirçik boýnuňa dakandan birden halkyň nemesini ykwalyny çözmäne beýniň aramly öyle işleýändigini tuğd eden nokta. Onun için milli boldy da ende bir ýurdun içinde parlamentler kanun çykarýar, konstitusiýa. Yani ýurdun başçysynda ol haýda prokuraturaň ne işi bar? Yani milli hukukun ne işi var ortada? Yani yerli hakimler diýene diýdi. Ya da kabinet ministeri yani ministerlerin ne işi var kanun çıkarlar. Her kim öz jogapkärligi ýerinde, her kim öz işlemeli ýerinde işläp güýçler aýrylygy bolmaly. Her kim bir-biriniň işine goşulmaly. Yani bir-birini şol arada kontrol etmeli. Olaryny häzir birden yer tutup otylar, owadan ışıklar birden çykdyjy budjeti agran bolar da. Yani budjet bolanda da hazine aýlanyp durýar. Halkyň bir tarap pulun harjaýarlar, üstüne de ýene de şo halka ziýan edýärler. Bakýle näme diýär? Has türkçesini aýtsaň, yani Türkmenistan türkçesinde mankurtlar üşürýärler da bolýar. Nizatda mesela indi şu halk maslahaty döredilönlüğü üçin Türkmenistan şu wagtky şu ýagdaýda, häzirki ýagdaýda geçip Türkmenistan. Şu halk maslahaty bar bolanlygy üçin, ýa şu döredilönlüğü üçin Türkmenistan şu ýagdaýda. Ya düşünip bilýän nägile adamlar çağırýar halk maslahatyna. Men şunu görüm ekrandaky edil şu wagtky görüp duranmyzy seredin ünseri. Indi 10 ýyl mundan önkä, 15 ýyl mundan önkä seredeli, 13 Musaýew halk maslahatyna geçirilen halk maslahatyna Niýaz döwrüne orta çykyp nämeler diýýärdi? Ya nämeler diýdi? 13 Musaýew näsem görkezip geçeler şu ýerde. Ene Niýaz döwrüne 13 Musaýew diýen sözler näme o ýerde? O sen o peygamber ýerine oýdy. Niýaz peygamber ýerine. Jemşiýdiň jamysyň, plan-plansyn diýip. Indi şu adamlar ortada bar bolanlygy üçin, ýa şu adamlar şu ýere getirilenligi üçin, ýa şu guruluşyň döredilenligi üçin ýurtçy diýe geldi. Yani bunu halk näme üçin gören opşun? Ya bu görkezden oklarym görjek bolýan halkydy, düşünjek bolýan halkydy düşündiren oklar, görkezden oklar, ýa aýdan oklar. Asyl sebäbi näme edenler, nerden çykýanlygyny. O berdim komissiylar aýyrsaň düzelir diýdi. Niýaz aýyrsaň düzelir diýdiler. Niýaz aýyrly düzelimi? Ýok. Indi Türkmenistanyň
Bardyk görkezýärler häzir şu daşary döwletleriň nemeleriniň göz boýagçylyk bilen allaýarlar. Türkmenistan demokratik bir hukuk dünýäwi döwlet diýip. Türkmenistan konstitusiýasynda şey diýip geçýär. Konstitusiýasynda. Ýöne arka tarapdan häzirki wagtda din siýasatyny alyp barýarlar ýurdu içinde. O gün açyk din siýasatyny alyp barýarlar. Türkmenistanyň kanunlaryň işlemeýändigini, demokratik bir ýurt däldigini bilen okturlar ýa-ni dünýä döwletleri. Bilýärler, ýa-ni ýakynda biziň nämämiz Telegram hesem hawar kanalymyza goýdy Angliýa şu Merkez Aziýa döwletlerini awtoritar döwletler hökmüne ikrar etipdir. Angliýa. Fikir etki Türkmenistanyň iň ýokarky nemesi şo ýerde. Ýokary kornudyr ýa awtoritar döwlet hökmüne. Yani diýjek bolýanym eger Türkmenistanda konstitusiýon guruluş yani hukuk üstünlüğü bar bolsa yani güýç aýrymlygy bar bolsa şolar şu zatlara seredip şu zatlara baka vermeli, çözmeli şu zatlarını. Şu adamlar ýurt nädip şu ýagdaýa geldi ya şu adamlaryň jemgyýeti ýetirýän täsirleri näme? Ya bu adamlar problemler çözüp biljek adamlar. Şuna bir sen döwlet adamsy diýip görän özüňi döwlet adamsy diýip görýärsiň sen. Dogrymy? Sen döwlet ýani watanyň üçin halkyň üçin hyzmat edip görýärsiň. Sen näme üçin şu zatlary siýasy sin berem? Näme üçin şu zatlary nemeden geçirem? Lüstrasiýa diýerler, buňa şu lüstrasiýa has näme geljekde sen göndönükçüligi edip oturýarsyň öz ýurduňa watanda. Bular lüstrasiýa geçirip bilmeliler. Ýöne biz şonu geçirjek diýäsin, bize garşy edip durlar häzirki wagt. Reformalar geçirmeli gerek. Da şu siýasy bir. Biz nädip şu ýagdaýa geldik? İlk başlanýagy näme? Ne biz geçirip oturýarys häzirki wagtda. Şu adamlar ortağa çykanlygy üçin ýurt şu ýagdaýda. Halk maslahaty bar bolanlygy üçin. Konstitusiýon guruluşy ýykylyp, onuň ýerine halk maslahaty gelenligi üçin ýurt şu ýagdaýa geldi. Onsoň näme üçin bular problemalara seretsinler? Näme üçin halkyň ýagdaýyna seretsinler? Näme üçin halkyň ykbalyny tetkiklesinler? Çözmelilerim, çözjek adamlarym diýerler. Biz aýdyk. Sistemi çürük sistemi döwlet bir topary gelýär geçenler. Bir topary gelýär geçen onjuk bolsa. Häzirki wagtda da bardyr şu nerede şu başyň adam nebereleri ýa garnaşlary. Bulam näme dost eken ol. Ahaleken. Bu hökümet diýeji dost eken Kanadadaky. Öz aldy bilen aýdyp. Awo. Ödük şu bilen okturýan şu mägilek bir adamdyny. Bilýän bolsa näme üçin aýdamok ekranlara. Ine şu adamın şu niýat hyzmat etdi, halka erkinlik getirdimi? Ine şu onjuk Musaýew. Bu näme diýen şu dosty, onjuk Musaýewiň dosty. Ahaleke. Halka erkinlik getirjek bolup otur. Türk vatany gazanjak bolup otur. Sen şu dosty bolsaň sen şundan hitköşük adam däl. Ýigidi dostundan tanydylýaram ýerdana. Ýigidi dostundan tanydylýam söz bar. Sen dostum şu bolsa sen özüň nähili onu. O sen ýakyndan şoňa syny ýakyn dostun bolup gatnaşan adamsy bolsa, buňa diýip duran sözler ortada. Niýat peýgamber derejesine getirip. Bu taýda da döwlet guruluşyny dol ýagdaýda ýykylandan soň 2000-nji ýylda Sanjar wakatynyň soň ine şu nemeler spektakllar geçirildi halk ýolunda. Näme üçin şular siýasy sin beren oklaryny? Ýani şu bize garşylyklaryny işleýänler. Bularym ana geçen nemesini gördük Kalmuradaga çıkaran videosuna aýdan nemesine ene şu halkyň duýgulary bilen oýnajak bolýan oýunlaryna garşy bir dowamly video çekdi de 2 bölekden ibaret 40 minutlyk. Onuň dinlätdirlerden 3 bolup çykyş etdirler de. Aýyň ýarym sagatyny şu Kalmuradaga aýyrtdylar. Bolýa okey. Dinlätdiňiz hem ben bilen dinledik elbetde. Uğrattılar, gördük. Awa. Yani sizin o yerde bize karşılıklayın. Bizi kiçeltici, kemsitici deyip duran sözleriniz ortada. Doğru mu? Bizi kiçeltip merdana siz ol döwlete diye karşılıklayın, paralel bir döwlet kurup ýörsiňiz diýär. Siz nerede Marsda gezip ýörsiňiz diýämi? O taýda diye meclisiniz var diye.
Mesela milli halat etişiniz mi, nämeňiz bar diýip, ýani bir diýen sözler var ya, bir kiçeldirji söz sizin bu aýdýan sözüňiz. Ýöne sizin häzir özüňizde nämeňiz bar? Nämeňiz bar? Yani siz Türkmenistan'da devlet kuruluşu yok diye aydık gel ya, siz Türkmenistan'da devlet kuruluşunu bağdığını bağ diye aytıp berip oturuyorsunuz häzirki wagtda. Bağ aytıp görkezýäňiz. Türkmenistan'da devlet kuruluşu bağ aytıp görkezýäňiz. Onsa o ýerde siz bugünkü diýen sözüňiz üçin, ýa şöyle çıkara etmiş eden sözleriniz üçin, her birisi üçin lüstrasiýa garşysynda jogap berersiniz. Yani biz lüstrasiýany geçirjek diýäs, näçe siz aýdyp bilemsiz. O ýerde bolor bolgusuz zatlar şahsiýetine degilip, o saparyklayıp geçeldip, halmurasyny geçeldip, o halkyň gözüne. Sizin paşdan hem oýnak gelýän nämäňiz spektaklyňyz şol. Yani biz sizin hiç ýeriňizde kelam siz aýdymyz, o şahsiýetinizi ýetip. Biz iş edip görkezýär. Eden işler yok diýerler-de. Ne biz eden işimizi aýdyp berip oturýarsyň. Şu zatlara siz näçe siýasy beremdir? Ine şu ortada geçirilen döwlet guruluşynyň ýykylanlygyny biz suwtnamalar öyle görkezip gelýär. Näçe siýasy berbilemdir? Yani biz bunu üstüne ötken durup geçmeyelim ta kalmır. Da bunu öyle duzlap yakayım bak küçüğünün içinde öyle duzlap aýdyp berer. Olurum diye nemesine cevap yok bununla. Yönetecek olyanın Merdan abi biz Türkmenistan'a reformalar geçirmeliğini Sapar abi az düýplü aýdyp berdi. Yani bize onu düşünüp yine savursunlar bu yaşlılar. Düşündürüp yine bizi yetiştirdiler bizi yani halk müşefinden yani Milli Halat Komitetinden bar bolan adamlar. Döwlet guruluşy näme? Nähilek dolanýar döwlet. Hukuk näme? Adamyň gymmaty näme? Döwlet dolany nähile işlemeli döwlet. Şu zatlaryň ählijetini detaýly durup üstüne ince sırlaryny has düýpli sırlaryny öwretip gelýärler. Öwredip durlaram häzirki wagtda. Ýa yani döwlet yani Murat Kurban bilen näme aýdy? Murat Aýkydow bilen. Siz kiçetýän bolsa siz priznawaý da edemzok şu ýerden aýdýarsyn, eşitýän bolsa priznawaý da edemzok biz. Hiç ýeriňizde. Siz ýurda eden zatlaryňyz ortada aýdyp berip oturýan halmyrada. Sizin eden eliňiz bilen eden nämeňizi halka garşylyklaýyn ýa etjek bolýan oýnuňyzy biz aýdyp berip otur. Näçe gerek halkyň arasynda bölüňiz? Näçe gerek? Ne geçen meclis ýanaşymyzda biz aýtdyk ýa-ni. Öz kardeşlerimiz bolup. Hemme eden işleriňiziň suwtnamasy ortada. Halky Türkiýe döwletini proteste geçme çağırıp şu Türkiýe döwletiniň içinde nemetdirdiňiz. Dargatdyňyz halky. Yani Türkmenistanda kanun işlemeýän bir döwletdi. O halky proteste çykaryp o ýerde aýaklanyrjak bolup halky dargatmak maksady bilen siz şu ýerde bayramçylyklara çağırýan halky. Kanun işleýän Türkmenistanda. O sen köçä çykyp ol hukuk talep edip zat hukuk kanun işlemeýän ýerde sen hukumy näçe talep etjeksen. Döwlet guruluşy ýok o ýerde. Döwlet guruluşynyň ýok ýerine sen nädip adamlardan gymmaty bolsa, ine özü ortada, ýani Türkmenistanyň ýagdaýy ortada. Gymmaty barmy halkyň? Ýok. Siz onu haýsy bir kelläňiz bilen diýäňiz ýa halky çağırş edýäňiz kanuny işlemeýän bir ýerinde. Ha, okey, çağırş etmeli, ýa alternatif bir siz gurjak nämäňiz barmy häzirki wagtda? Ne gurjmy meclisiňiz bar sizin? Ne geçişi hökümetiňiz bar sizin? Demokratiýany getirjek diýen demokratiýa aýtmaýyn, na bolen sizin demokratiýa getirjegiňiz ne? Şu Onjuk Musaýewiň diýen sözler bilen baglanyşykly. Eger siz şuna syn etip bilmeýän bolsaňyz. Yok bu demokratiýany bular kisesinde dertjekmi ka? Menem şoňa haýran. Demokratiýa platforma diýip çykdylar. Hem sizin ol nämeňiz we kuratoryňyz bar da. Gurbanow. Ýa kuratoryň bar da, ol wel tapar diýip. Olamaý o kanalyny ýapyp gaçyp nemetip ber. Ertir gün çykar olam ekranlary. Ene meniň kanalymy şikaýet edip ýapdyrdylar diýip. Ol gatwy oýun oýnap oturşmady. Ol 30 000 agda ýeten öňkü kanalyna bir şey edip öýde ýapdyrdylar diýip çykdy. Çykan boldy ertir gün. Häzir hem oýnajak bolýan oýny şontlýalar. Edil şonuň ýaly. Öýde kanalyny ýapýar, o ýerde arhiwlar bar da. Neme Merdana? Arhiwlar bar, oňta gelliklerde diýen sözler bar. Ol oňa muňa atan tökmetler bar. Hem gellikler
7 milyardan alsın sizin o kuratırınızı nereden çıkaracağını öyle o bilenler kâr etsin. Yani men aytmayın derdi. Ol kimden bähwit gelse şu tarafa geçer diýär demerden ne diýen sözüne halmurada wadi kapaýstap diýen sözüne dünsürs dinlen bolsa. Pul almaly edildi kâr edip fogulyn diýe algap oň nemesine geçip bör diýe niýaz yapça boldy diýe. Oho niýaz siz ýok samsyk mı haýsy bir kelläňiz bile diýip görsüňiz bunu. Haýsy biriňiz ekrana çykyp aýtdygyny türkmen halkynyň ýeňişidir diýip Birlik öz yeňişini buýsa üçin ekrana çykyp aýtdy. Özüm halkyň yeňişidir diýip aýtdy. Men yeňişim däldi. Haýsy biriňiz şoňgu akny gurrun etdiňiz. Haýsy biriňiz golladyňyz, azatlygyňyzdan tutun beýlekiňize çenni. Haýsy biriňiz? Gaýtam tersine halkdan alarlar bu pulları diýere. No, gaýtan tersine halkdan ararlar diýe hakyky şu. Olar deret söhbet. Şu söz diýmek bilen halkdan aljak bolýar geldaga şo pul da. Şimdi diýmek geldagadan şo pulun alınandygyny boyun alýar. Ýöne geldaga halkdan alar diýär. Görem geldagan günahkar etdi. O taýda ýöne oğurlanandygyny boyun alypdy. Halktan yok halktan almak ol berdim kommetifim çıkıp gep yani şom görkelerli şo videon şo ýa şo gowy şunu häzir berdim kommetifim şo hiç ýerimize bergimiz ýokdur diýip göndürün geldi kärifon emet boýjar da ony. Şo ýerde bir dinledik biz o Telegram habar kanalymyzda da goýupdylar. Facebook rolik. Sağ taraftan az tuvalim bir yurttan bir yerde. Ben şunu senli hiç kime de berýimiz ýokdur. Sağ taraf Ýöne sen hiç kime bergi. Katygül bunu gülmeli diňe ine şu berdim gommesifden bergimiz ýokdur diýen bolsa diýmek ben tersinden okaýmalylar bergisi bardyr. Ne bawalan adamam kär edipdir ne. Abo, ine şu wagtda senden beren ok diýip aýdýar. Aýdypdyr kär edip. Häzir köne senden beren oklar diýe. Okey, bermeýän bolsaňyz suwda berer. Olam üstüne ýene prosent mündürer. 1 milyarda 1 milyon dollar. Bir yurt şahslara borçlanyp bilýärmi? Ha. Hakyky şahslara borçlanyp bilýärmi bir yurt? O Özüne zaman bir yurt. şöyle orada adam var. Enes bu näme? Halk maslahatynyň başlygy diýip aýdaly, şol adam. Bir ýurdun ýani döwletiň ýurtda döwlet guruluşy bolan hazine bar. Şol bergdar bolup bilýär, daşarygam, içerigem. Ve adamlar bergdar bolup bilýär, ýani ýuridik güýji ýok bergdar bolmak. Näme döwletiň adyny. Şo hazine başynda adam çykyp aýdyp biler. Bizim hiç bir ýurda ýa-da guruluşlara berýimiz ýok diýip. Özü açyk çykaryp durar bu adam. Ýok diýip tersinden okaýmalylar bunu. Se bir ýurt bolup bir adamyň näme bir adama garşy görüşýärler. Ýurt derler bu bir terror topar ýani bir döwleti ele geçiren bir terror topar diýeni halkyň ýagdaý ortada halka garşy iş alyp baryp oturýarlar bu sistema. Ýana bu diýen zatlaryny halkdan almaly pul 7 milyar pul. Bu adam şu nomenklaturaçylar diýär da, institusiýon diýen sözüni. Nomenklaturaçylar diýerler. Bu söz aslında bir pikir ideýan dören ýeri kim döretdi bu sözi? Kimden çykdy ilki bile? Nomenklaturaçylar diýär. Gönüden gönüşün kuratory wel tapardan çykandyr. Han sen näme üçin getirmedin wel taparyn ekranyny? Gurbanow. Nomenklaturaçylar diýär. Sen nomenklatura näme diýen bir bilýän? Sen nomenklatura ol. Bir yetişen adamlar ağılır. Değil yara, nomenklatura. Ya onun erwet göz bilen görköz yerler nomenklatura nimeni. Ine şu wagt halk maslahatynda nomenklaturaçylar barmy? Ne sizin halk maslahatyňyzda näkiler adamlar häzirki wagtda? Ýok. Nawa, ana şeýle. Men onu sadece açık söz alayım. Mhm. Şimdi demeler gepler ortaya çıkıp yani yaşlılar rahatlar diye. Tarikat
teknemedik baş. Dünya proletarları birleşsin diýär. Indi proletariat diýem kime diýiller? Proletarlary. Dünya proletarları birleşsin diýip Şarikov diýip bir zat bardyr Şarikovlar. Näme şu Euro çalışýarlar bir itiňal euro alyp atama geçirýärler. Onun şu taýda proletaryň beýniniň ýapysynyň işleşini ýani Sovet ýani komünizmiň işleşini ýani sistemasyny ol ene Şarikovlar näçiler? Bir ýurdun Şarikovlary ýurdun başyna etdiler. Ýani ýurdun itelep ýani buňa itelep gerişdirip biljek aýdyňlary, bürokratlary, ýa-da işiniň ustatlaryny, bilimi adamlaryny, ýani institutlary döredip biljek, institutlary ýöredip biljek ýa-da hukuk mesele reformasyny getirip biljek adamlary aýrýarlar da hemani proletariaty getirýär, Şarikovlar getirýär. Onu şolary Şarikovlar öňe getirsen, bular iýmek, owlamak, ýok etmek, ýa-da ýana palturmak diýär, ýa-da ýana palturýandan bilen ok. Onun öz ýaly nämeni köpeltýär, daşda öwründe. Ýani näme parazit, virus ýaly bir zatlar bardyr ýani, öz başga nemeleri, mikroplar ýan virus bardyr. Şonuň ýalda bütün ýurda ýaýraýar. Onun üçin biziň halkym öz-özüne ýumşak edip öz-özüne ziýan etkel bolýar. Edasyny bilen ok, ziýanyny bilen ok. Hem şol näçin beýle ýagdaýa getirýärler ýani Rus Federasiýasynyň ýuridik sözünde aýdanda bizler sömürgesi Türkmenistan. Gazy gerek, nefti gerek. Gary şäher hökmünde ýurdun adamlary gerek. Rossiýada da gary işler. Döwlet görnüşini saklar ýalam. Institut, üniversitet, atlar var. Şonuň nemeleri kendir sinetsen. Sany kendir. Ýa-ni şol san bilen ýa-ki goşadurnaň içindäki döwlet hökümet işgärleriniň sany bilen galan halka täsir edip durýarlar. Şonuň üstünde döwlet guruluşy bar, emçiýetmeden bar, medisinamyzda bar diýip şonuň ýaly görkezmek üçin aslında olsa hiç adam ýok ýurdun içinde. Denallarymyz diýnedip gör türmede ýatandyrlar, sähel bahana bilen açlygyny ogluny eklejek, bol başga eklejek, mejbur owurluk etýärler, mejbur ýurtdaşyna çykaryp işleýärler. Bol zenan keseller bilen keseller bir ikiň bir statistika diýär näme. Ene ýurt bilen habarlaşyp durun olen hiç boşun kesip aýrdylar. Zenan keseller köpelip durmaýarmy diýdi, kesta diýdi. Halkam bilen Zenan keseller istenip kur keseller köpelip boldy ýurtda. Hiç guruluşy ýok, döwlet guruluşy ýok, bolsa guruluşlar ýa-ni saglyk guruluşy sistemasy, bilim sistemasy beýlek işlemesi mümkün näme zatlar näçe işledin? Guruluş ýa döwlet guruluşyň ýok o ýerde. Sen bunu ol aydyp gelin ýaraşmagy desen, aydyp gelin ýaş problemlaryň üstüne gurrun edilýär özüm diňe. Bize öýän bolsa onda biziň baýçygymyzda 5 mat kirýän bolsa onda başga gurrun problemlaryň üstüne gurrun edilýär. Biz şu problemleri gurrun edip şu zatlar akıl ýetirýän bolsak şu guruluşlar näme üçin şuna akıl ýetirmerler? Eger bar bolsa guruluş şu ýerde. Çözmeler hani ortada çözülýän zat barmy? Ýok. Çözük görkezsinler eger özlerini döwlet tasaplayan bolsalar, çözük görkezsinler ine bizde bar döwlet guruluşy bar diýip emaj bersinler. Emaj bersinler şonu çözmäň synançdyrlar iň merkezde. Ýok, synançanoklar diýmek ýok, döwlet guruluşy ýok sen o ýerde. Bar bolsalar çyksynlar, aýtsinlar ne şu problemler bar eken gördük hakykatdan hem. Şunu çözmek üçin iş ýaparyýar diýip aýtsinlar ortada.
Yani jenanların sesi söz neme yazdır şerdi. Paris'in elindeki revolüsyon bir kopyası kurban ola da baran olmalı hükman ne? Rezolüsyon. O kıstan başlan olma gece yatıyorlar değildir ol adamlar ha, neymiş ol? Kurban ulu dumadı. Kurban ola. O kıstağına sol ben bergim yok içime diye otursu olmalı. Tersinden okumalı ağabey. Bergim yok diyen sözünü. Tersinden okumalı. Ne? Burada özünde mahatap bir adamdan. Tek sen ol dinge geldi kâris. Fını bitiren çıktı. Tek sen başka da näçe tanak, näçe nurça adama bular ýalyk nemeni zeper ýetirdi. O dinge geldi kâris. Fını nemes bu. Maşgalasyny ýetiren zeper. Sen taparklymyň maşgalasyna ýetiren zeperin näme derejede? Ya zeperleriňiz näme derejede? Taparklym fun näçe doganlaryny ýaknym etdiňiz, ýokladyňyz, ýok etdiňiz. Ya halmrastyny fun näme derejede zeper ýetirdiňiz? Ya ýene-ýeneler ne? Ya halka, bütün Türkmen halkynyň gelejegini ugladyňyz. Ýaşlaryň gelejegini ugladylar. Ha, nime? Merdana halkyň gelejegini ugladylar. Umytsyz goýdular bu halky. Seret töweregme. Halk ne? Ýaşlar şu wagt hemmesinin susy pes ruhdan düşkün ýerde. Sebäp etsem goýsamlar bar bir ýaşlaryň bu kujugy bolýarda, kujugy. Kujugynyň öňüne alýarlar ýa bu gataýylgan jenaýat bu. Aýylgan öýdem adamzada garşylykdan jenaýatyny göni akyl ýetirip bilen oklarmy şu zatlara? Hiç ýerse. Ýaşlaryň gelejegini urladylar. Bilimsiz ýetişdirdi. Aýylgan bu. Aýylgan. Sen bu halka ne derecede bergen var onu? Sen de bir adama 7 milyar bolsa bütün halka milyonlarca halka ne derecede bergen var? Ya bergeniz var sizin hemmeňizin. Halk padatlar sizin janyňyz alyp janyňyz bilen alalaşyr öýdýänmi? Ýok. Halkyň näme etjegini biz bilemiz o sizi. Sizin hemmeňiz ya size hyzmat edenleri ya sizin töweregiňizdäki o meheme bolsun, polisiýa bolsun beýleki guruluşlaryň bileşenini. Hadi sonra verdir. Näme üçin statistika ýok, näme üçin statistikany beren oklar? Statistikany berben bilmeliler, onu statistika onu ekranlara çıkardık. Çıkaran günlerine başlap özleri neme bolar? Özlerini ters täsir edip başlar. Statistikan görkezmeýänliklaryny özleri suwda edýär şunu döwlet guruluşyny ýokdugyny. Sen statistikasyny hesaplanmaga merdan sen häzir aýdalım sen işleyen olsan ama invalmanla şu kazancın statistikasını özün berja etjen ha falançı şu şeyle ýignatam şu pul şunça pul şuna aşlatam şunça pul buna aşlatam diýip hatta öz kazanan pulun statistikasyny öz kelläňde ýerine ýetirýän neme syzyk goýýanda. Sen islenip guruluşda döwlet derejesinde statistika ýok. Pikir etip bilýän döwlet derejesinde. Statistikan deret şöyle orada da yani çünkü statistikany açıklayarsın yani halka da sen açıklamak borçlu da öyle şu hatta saytlar var yine o internet açık olmalı. En son saydan halkın hesap sorma mümkünçülüğü dörüyor. Ne mesela sattın sen ne mani doğru yurttaşın milli gelirler ne var bizde milli gelirlerde. Balık bolup biler. Ondan sonra nefet, ondan sonra gaz, ondan sonra duz, käbir mineral nemeler yaratdy. Baýlyklar diýýär. Ondan soň statistikany çykararsın. Mesela Hytaýa falança, Iranda falança. Kub metr. Ondan soň onuň kub metr näçeden satdym? Gazyň kubuny. Pullar. Ne plan ýerde pullar geldi. Ya bir ýylyň dowamında her aýda şeyler aralar bilen şunça pullar bilen sifralar arasında gelýär diýerim. Şu pullar nire harçladym? Jogapkärçilik o neme? Ben diýýärdim.
şol pullaryň ýa edilýän işleriň ýa edilmedik işleriň hasap soranmasy mümkinçiligi dörýärdi statistika ýüzüne çykan. Hawa. Bu taýda edil döwlet jogap berilmeýän bolsa, diýmek, nire näçe harjaldy ýa-da nire harjaljak, ýa startup barmy ýokmy, kömek pullary ýokmy, garaz nemäniň harjamalaryň girdeji çykdagynyň nemesi bolmasa, demek ogurluk bolsa neme ýok, döwlet gurulşy ýok. Köpläriň istatistiklerden statistika ýüze çykdy. Şoň üçin de bularyň statistika näme? Asudasman ana o taýda ýaş çağlar üçin nemetini merkezini gurduk. O taýda zenanlamy üçin beýle merkez gurduk. Taýda aeroport gurduk. Ene şolaryň statistikasy şol berip otur. Ýöne näçe gurdy? Nemede ihalelerde yani haýsy firmalar gatnaşdy da haýsy firma utdy, haýsy firma plança düşürdi. Şonu gurdum da näçe gideji geljek. Ya-da gideji gelmände ýöne halka hyzmat edende näçe dowamlylyk boljak. Onuň hyzmatyna näçe çykdagy boljak ýylda. Geliri näçe boljak. Ýurt iqtisadiyetine näme tähwidi bar mesela bir tane aeroportun ýa-da hemen trassanyň eýdadi. Ya her trassa gurdum. Bir gerekli ýere trassa gurdum. O taýynyň tebigatyna sen näme diýäňa bozýaňa. Ýoldan kirip geçýär, ýylan geçýär, mörmöjek, kuş diýdi. Ot çöp, ol näme flora faunanyň bozýaňa. Kolum bozulmady ýalyda döretmeli. Gerek ýerinde malyň halyň göç etýän ýerler bar, ýazgynlar, kuşlaryň göç etýän näme bar. Sen gerek ýerinde tule, seniň ulugyň tüneliň aşandan geçmeli. Mal näme tebigat bilen birleşip durmaly haýwanlar. Şoňa görä etmeli binikler tekirler keçkide 2 haftadan soň tozap ýaty. Ne bagy bar, ne bölek. Hawa pul geçirýänler bar, ne pul uradanlar bar. Köp minnetler hemmäňde, köp sag bolun. Minnetler hemmäňde. Watandaşlar pul geçirýänler üçin kilsäňize bereket. Umyt bar, aýdaýyzyn Karim diýe atlandyr oturmaýan ýene umyt. Badyr ihlas. Tuğulam da tuğu çevd. Mesela. Tawalın hemmäňde kilsäňize bereket. Goşun. Hawa. Goşun kardeşler. Zatlar hiç neme diýen däller. Birleri etip bermeliler. Bir iş edilýän bolsa diýmek onuň garşylygy bolmalylar hökman senlik birine tarapdan. Bu halk bolup edilýän bir nemedir. Ýöne gaty ädimimizi dogry etmeli. Ädim dogry edilmese ine halky ünsüni başga ýaňa sowjak bolýanlar bardyr. Gaty kändir bolar ortada durne. Täbini şulaň metody bar da merdana öňki ýalyk bir halk oýanan halkyň öňüne gönmelini güýç ulanyp ýagny eýdip ýa çağırıp goşulmasy näme etmesin diýip gorkulyp geçip bilen oklarda ýani her bir wagty. Näme geçýärler ne ünsü ýa-ni esasy gündemdäki bar bolan nemäni esasy problemany uzaklaşdyrýarlar halky esas problemalardan. Esas problema näme häzirki wagtda Türkmenistanyň? Esas problema Berdimuhammedowylar däl. Berdimuhammedowylar däl. Döwlet ýurdun Türkmeniň esas problematy häzirki wagtda Türkmenistan topragy watany. Biz watany azad etmeli halk bolup Türkmenistan topragyny azad etmeli. Kimiň elinden azad etmeli ony? Berdimuhammedowylaryň elinden azad etmeli? Ýok. Rus sistemasynyň elinden azad etmeli. O Berdimuhammedowylaryň elinde däl ol Türkmenistan hiç ýeri ýok, mümkin däl. Öz hukukly. Bularyň näme diýenladi? Berdimuhammedow şona ýertek ähli zat çözülýär diýip halk şoňa tarap gönükdirýärler ýa oň ýegenlerine tarap gönükdirýärler. Yani halk şu esas problemalar esas problema Türkmenistan watany
Türkmen halkynyň eline däl. Bizim aýdyp gelýär. Häzir kuneçen. Awa Merdan Bey, az önce aýdyp geçdiň-de hasap sorajaklar bular, hasabat bermek zorunda galyrlar diýip. Ýöne Türkmen tarapy näçe hasap bermese de, statistik açyklamasa da harjanýan puluň gytaklaýyn ýene ortağa çykma ýolu bar da. Ne geçenlerde neme ady kimdi ýadymdan çykdy. Aşgabatdaky aeroportuň nemesine ýatlap geçdi-de. Türkiýanyň ilçisi. Şo taýda aýdýar şoňça zatlary, guruluşyk zatlarynda gatnaşdy diýe. Ýöne şo taýdaky statistika belli. 2,5 milliard dolar harçlanyp bir aeroport salynıpdyr. Ýöne Ýewropa taraplarda 50 milyon harjanyp bir şol neme geçirjilige bolan bir aeroport salynıp bilýär. Yani 50 milyon ýerde 2,5 milliard ýerde. Ýöne şu informasiýany ortağa çykarsagam ýene statistika ortağa çykarylan ýok diýdik. Ýöne biz şonu çykardyk. Şonda da hakyny sorap bildim halk. Yani hasabyny sorap bildimi? O taýy Yani bun 50 milyona salınıp bolacak zada näme üçin 2,5 milyard harçlandy diýip sesini yükseltip bildimi? Indi bu zatlar halk üçin tanıştırılan bir nele däl. Halka tanıştyrylýan bolsa ýa halka neme diýen bolsa ýa jemgyýetçilik sahypalaryna açyk bolsa ýani şu azat erkin jurnalist diýip ýörüp atlandyryp ýörenler şu zatlary ýazmalysy gerekli de. Sen jurnalistda. Jurnalistleriň etmesi näme? Şu habar bermeli şu zatlar hakynda. Döwletiň statistikasyny gizleýär, ýani şunça zat çykartdyrlar. Şunça harçlapdyrlar şu zat üçin. Halky bilgilendirmeli. Halka bilgi vermeli. Yani bu jurnalistlerin sen erkin işleyen olsan sen şolun demesi kâr hüneri bil. Bizim kârimiz hünerimiz değil on. Ya sen kârim hünerinde. Yani statistikan eğer Türkmenistan'da devlet kuruluş bağlı olsa olur şunu statistikan esasını çıkarmalı. Çıkarmayan olmasa şolar açığa çıkarmalı. Yani ki jurnalist bağır olsa eğer. Yok Türkmenistan'da jurnalist mi? Ha inni Cevap verecek aha. uzaklaşma. Halk ne için ortaya çıkardık değil ya da halk ne için hakkını yani hukukunu sorartılar noktalar. Bunlar menki ne için artık masada oyan değil. Yani onun sorma için o meselenin çıkan kökü vardır. Yani ayet geçti de. Yurt bizim elimizde ya. Biz yurdu Rus imperiyasından ölme, kaytar olmalı. Ondan sonra biz yurdumuzda iyi olunmasan öyle yurdumuzda. Ana ondan sonra yani şunun problemlerin yüze çıkmazlığını önüne alıp bilir. Yani yurdun içinde görüyorsunuz milli kopturduk bilen zat Rus tarafına işler. Halkı ezip ya da sonra bilecek emelleri aydın adamlar diyeyin. Derreu nemeden uzaklaştırmak için, halkın içinden uzaklaştırmak için şöyle çareler alıp var ya. Onun için bu meseleyi büyüklü çözmeli, kökten kurmalı da paltan. Rus Federasyonu ile araba bağlanışını kesmeli, topraklar bizinki olmalı. Ondan sonra kaydıp şunun yani meseleler yüze çıkmaz yani mümkünçülüğü döretmeli. Olmasa onun işlep bilme ya sonra bilme mümkünçülüğü yüze çıkan be çıkıp biler kimlerden ahlakı bulunan adamlar. Sodatlar bilip bilyan adam dine bizde ala MHK'da ala doğru değil mi? Halka açıklatmayacak. Önemli için MHK açıklıyor. Öyle cevaplar Türkmen halkının önünde gözünü açmak için, bilgi vermek için, malumat mümkünçülüğü getirmek için özün cevaplar hakkında cevaplar
komitet hükmünde özünü göre. Ýöne bunu yurttaşynda Amerika olsun, Ýewropa olsun, başga devlet emme yurtlarda ýaşap beren men professor, men doktorlar diýip. Bularňam bana akly ýetdir. Ýöne ahlak bolmasaň, watana bagly bolmasaň, öz ýurduna näme diýär? Gündelik alada süýlen umra bolýar diýip. Ýumşaklyk bilen aýdyp. Şöyle jogap. Bu sefer Buyursam, yani kıyalak aýdylşy. Türkmenistanda bir neşe zatlaryň özüň bir nemedir. Günden güni işläp oturan özleriniň alyp işläp oturan jinayetkäçiliklerde, any statistikanyň ýoklugy. Döwlet kuruluşy bar bolan ýurtda Ors imperiýanyň haçyny saklarmy diýärde. Döwlet kuruluşy bar bolsa bu zatlar bolmasy mümkin näl? Ýöne şu döwlet kuruluşynda nemeler reformalar geçirilmedi. Yani illüstrasiyalar geçirilmedi. Biz Türkmenistan şu öz baştaklygyny kazanılanla öz baştaklyga geçilenle 91-nji ýyly esasy bökdelen neme? Şu Pribaltika döwletleri ýaly illüstrasiyalar we reformalar geçirilmedi Türkmenistanda. Esasy mesele, esas problem şu ýerde. Ona jogapkär adamlar, ya jogapkär nemeler geçirmeliler, mütmenlerler. Ya döwlet kuruluşyny bular ýaly edip dowam et, öz başda boljak bolan ilk kişiler bolmasy gerekdi. Yani bu soň akıl ýetirdiler bunu. Häzirki wagtda. Yani bunu bizni bunu akıl ýetirip otur häzirki wagtda bunu geçirmeli önem aýdýar. Problemlarda uzaklaşdyrýarlar ýani. Statistikaň ýoklugyny biz aýtmaly, ýani Milli Halat Etiş Komiteti aýtmaly ony. Yani şoň üstüne degişli nemeler bolmalylar. Jogapkär adamlar, jogap berýän adamlar bolmaly, guruluşlar bolmaly. Şolar aýtmaly, eger bar bolsa, döwlet kuruluşy bar bolsa. Ses çykan ok. Olar ama uğurlamasyny dowam etdirýärler. ýa, kaç barada da açyk maglumat bar. Halka näýle edip popalanýan. Böyle düşündürüp geçmek bolýar. Şol kaçı zol TikTok'ta neme diýär, reklam edýär. Ony näde reklam edýärler. Rus millet bilen Türkmen milletiniň arasyndaky dostluk nişany ýa-da belgisi hakynda şeýle klipler bir näsil bundan şol bir tarihi goranmaly taklan, yani şonuň ýaly halka impoze edýär. Beýnisini falan. Ony tarihi gymmatlylygy bar diýip halkyň nemesine beýnisinde oturtýar. Yani şonu Türkmen halky şonu öz isleги bilen goramana tutalap bolar ýaly getirýärler da. Meýilli bolmagy. O meýilli öz isleги boýunça şol kaçyk gorar ýaly diýip. Onam Ruslar güýçli, Russiýaga gidip işläp geldim, Russiýaga gidip okap geldim. Yani şu Ruslar bilen adamlary bagtly etdi. Yani ýurdun içinde Türkmenleriň, yani yurttaşlaryň yani arzuwuna ýetmek ýa-da etsem oýsam etmäne mümkinçilik ýok. Onuň şu adam gamış köprü goýarlar. Soň Russiýada gitdi, Russiýa Federasiýasyna gitdi. Erkek hökmünde boldy da hojalygyny ekläbildi. Ýaş oglan gaýry boldy da edip okady, neme okujaýlarynda bagtly boldy, yani Russiýa berdi diýip düşünýärler olatlar. Ýa-da gezmäne gitdim, aýotaydy owdum, yani şu Russiýa aşyk bolýarlar. Beýnisini aldyrýarlar da. Onuň gelibem olsaň şu Russiýadan Rus imperiýasynyň galan näme bolsa, şonu öz ýüregi bilen goramana dutalap bolýar. Yani halkyň içine baryp bilgisiz goýulan halk da jahil bolýar. Şonu
yıkmaly Russiýa, yıkmasak bolanok Russiýa imperiýanyň aşagynda bolastynda şol nişany. Şoň üçin biz şonu yıkmaly zat diýsem, bilgisiz yani cahil boýlan halkyň bölegi garşy çykmana mümkinçiligi bar da. Ýok, durupdyr. Yıkma Russiýa bizim dostumuz diýer. Ýöne has şonu gözüni açyklasan şonuň nähili ýani ýetdiňdiňi. Şu wagtda bir kimin gurulmagy berip ýa-da Milli Halat Komitetiniň alyp baran işlerini beýnisine alyp bilse, öz beýnisine alyp bilse, özüm bar palta bilen ýapşar şoň. Şu neçeler men muny gorak gelipdim. Ýalňyşlypdym diýip öz kellesini özi ýumuklar oturar. Bilgisiz bol. Şu tariham ene de wagtymyz alsa tariham şonuň ýaly öwredýärler ene. Şu neçeler Türkiýe bilen Türk dümedi yani Türk boylarından dümün bilen yoktular. Türkiye diýseler uzak bir ýurt, aýry ýurt. Russiýa diýse ýa Sowet Soýuzy diýse bir doganlyk ýurt diýip tanatyp geldi. Endi halk media açyldy, sos media gezip başlady, mezbur aşady. Endi nähili tarih pompaly. Ýene ýalňyş bu tarih. Türkmen bir aýratyn bir boy hökmünde, yani ya millet hökmünde görkezýärler. Türk boylaryny bolsa, yani Türk milletlerini bolsa aýratyny diýip görkezýärler. Soň kalkan muňa näme haýsy bilgi berseň öwrenmäne mümkinçilik ýok. Haýsy bilgi berseň şonu ýutmak bilen. Soň ýok Türkler aýratyn, Türkmenler aýratyn diýip urtup edip duranlar. Hepukatçiligine edip duranlar. Bilse, bilmese de. Onu ýörüýte edýärler. Döwlet kanalları diýip atlarynda, yani telewizionyadaki programmalarda da şonu şöyle pompalaýarlar da halkyň bilmese. Sosial medialarda da bular Owastanly Türkmenler hem ulanıp böyle käbirlerini, Eýranly Türkmenlerini hem ulanıp böyle ene ähälekini ulanışlar ýapdy. Halky informasyon nämäniň içinde, vakum içinde saklajak bolýar. Ýöne bular Türkmen halkyny tam diýerler bolýar, beýlede tarihini bilýän halk katlarynyň içinde adamlarken ýa vatandaş. Beýlerak. Öyle merdana ütküçük şerde doğru. Oğlum yok ütküçük. Nemesi yok. Kardeşlerimizden gelen, vatandaşlarımızdan gelen. Bir sorumuz bağ olsa bilirsiniz. İyileşler. Ne şu taýda ildeşimiz ýazypdyr da bugün owalaryň, köçelerin ady rusça diýip. Toponimlerden şu familiýalara çeleseredin, häli Rusyň imperiýanyň izi bardyr. Bu için şol bar. İmperiýadan çıkan bolsa o reformalar geçirmeli dälmi o taýda? Şonu geçirilmekde. Şonu geçirilmen şona häzirki wagtda döwlet diýip atylýar bular. Yani bunun özünün bu ýagdaýda saklanıp kalmagynyň özüň bir näme alamaty bolýar da. Yani döwletiň öz başdaklygynyň alamaty ýokmuna görkezenokda Türkmenistany. Häzirem Rus sistemasynyň aşanydygynyň öňe bile suwd edýär. Arada çata geldi. Geçen yıl men döwlet işgäri vertolyot nebesinde işleýän diýip bir geldiler. Şonda iki döwlet arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň netijesinde diýip şonuň sözler ulan ýa-da. Ben aýtdym ona. Sen näçin sen vertolyot çykmagy, nämetdiň 4-5 aý diýdi. Gidip vertolyotlaryň Russiýada diýdi nämet geldik, bejerip geldik. Senin garaşsyz bolanyňa men bir tarap boldum diye 30 ýyl geçdi diýip. Sen özüňde servis göremezmi? Vertolyot etmene, remont etmene yani.
beceriş işler geçirme. Van edip halkın önüne çıkıp biz yurt hiç kime vergimiz yok diýmän bilýärler ýöne öz ulanýan nähil diýenden tehnikalaryny bejermäne mümkinçiligi ýok. Ony tömürge ýurtlar şeýle saklanýardyr. Ýani imperiýa tarabyna mätäç bolmasyn mydamada. Senin ijak nanyňam şo berer, sana etdirer ýöne ijak nanyň ol bölüp berer ýani. Şundan artyk nime diýer. Ulanjak, ulagyny berer, ýaragyny berer, ýöne gidersiň onuň öýünde, onuň ýurdunda bejerip geler. Bu işek suwmanda şonuň ýaly. Senin nemäňde akyp durandyr bolýan, ýöne sen şonuň programmasy boýunça suwmam ulanarsyň, ekinden soň maldarçylygyňam, iqtisadiýatyňam, banklaryňam, hemme zadyň bilimiňam şu imperiýanyň protokoly, ýani sana ýazyp beren ähli ýöne dilden jurnalda näme diýip ýazyp beren bolsa şoňa näme programma sana hödürlen bolar, şoňa görä işlersin. Ýöne ýere gelen o Russiýa imperiýasynyň näme, Rus Federasiýasynyň nämeleri, hazinadan adam gelipdi, parlamentden adam gelipdi, dosýana gatnaşyklar näme. Näme üçin wagtyny bu Ýewropadan baryp duranlar? Ol näme? Dowamly. İçeri işler ministrliginden gelip duranlar. Yok bular näme biz aýtdyk geçdik da onu ýene de aýdýarlar. Ýa-ni näme baglydygyny Türkmenistan, Russiýa imperiýasyna baglydygyny aýdyp geçdik. Ol şoň esasynda protokoluň esasynda ýörýär. Taýan şu milli mekemäň alyp barýan nemesine sebäbi öňsüzerek Rus protokoluň esasynda iş alyp barýanlar öýle. Jan işler hem şodur, işleýiş neme taktikalar hem şodur. Familya reformu tökman geçirmeli. O diýip orsun boýun lakam tawmasy türkmene gerekli ýa-da näme üçin farkynda ýok o hakyky şol. Bu mümkin emä gören bolsaňyz mümkin emelerde adam ýok ýöne Rus gelmedinden ýok nemelerde. Näme batyrdyk diýenler atlary. Göktepe galasynda kesi oşa gatnaşan adamlar nemelerini nemeden bolsaň şo ýerde kitaplarda ýa otayda butayda okan bolsaňyz Forslar gelmedinden ýok. Adamlar atlaryna familyasy ýok, näme ogly dik diýenler atlary. Fors gelenden soň familýalar geçmek. O nemetini geçirdi. Yani düýplüğü neme geçirmemiz gerekli. Ekli taraplyň reformalar. Yani biz bu düýplüğü ýa-ni döwlet kuruluşyny düýp bolup barýarlar ýa bu zatlary üns berdirmejek bolup nemetden jan çekişen karşıdaşlamaz kendir, beýnandyrdyr. Yok, şu taýdany Göktepeň sınawlaryň da şu taýda ýan protokol boýunça işlerde men sinetdim bolýan. Göktepe galasynyň içinde, ýani öňkü galasynyň içinde kısan neme bar. Mazar var, şonu oňartdyrlar. Diýdiler, Berdimurat hanmy näme, ýene-de Mawr Serdaryň neme bar. Bileýär. Oly näme üçin Göktepe galany şol ikisi goradymy? Galan müňläp zenallarymyz, ýaşlarymyz, ýaşullarymyz olar bölden müňläp. Näçe zorlandy, 5000 san Irana alkydyndy, Kürtler tarapyndan. Ruslan hizmet. 5000 san zenanyň alkydylar. Saýlap. Ol 3 gün 4 günläp zorlandy, aňarda dursun zenanlar. Meydanda izinden kovulap yetip yenedip orsun çağasını götürmesin deyip karnına deptirip çağasını taşlattılar genanlar. O taýda 2 tane adamın mazarını görkezlerler. Hani böyle ölenler. Siyasi berilmeli bu işine öyle. Katı düýplü tarihle yüzleşdiren o. Şondan katı aýylan sunamy bar. Evet, şolun näme kalkan hemen görkezjek bolar. Ancak näme bar mazarda üstüne de ziyaret etmene de ruhsat berýärler. Yani adım tutanoklar bar, yani şolary aýada hakykatdan kanadım.
Indi şu tarz iki tane adam lider diýip görkezilýär. Adam sereden iki tane adam çykyr ya da ölüp ýatar. Bular lider. Ine şular güýçli bolupdyr, ine edermen bolupdyr. Şular gorapdyr diýär. Ondan şu beýnisinde näle oturýar? Ruslara garşy ýa-da basbolçylara garşy urşak bolsaň, maňa şular ýaly ýerine lider gerek diýär. Biri çykmaly diýär, halkyň öňüne şonuň izinden gitmeli diýär. Şo lider bolmasa meniň güýjüm ýok diýip şonuň ýaly patsazlanyň ýani beýnisiniň astynda şonuň ýaly düşünje oturýar. Lider sen var aýry howtaga bizim töwelimiz lider bolup ýatyr ekranlarda. Näme impoze etjek bolamokda şolaryň halka berýän oturtjak bolan düşünjesi bar. Şo lideriň boldy da, bir tane iki tane lideriň boldy da. Böyle halk olmasa, izine düşecek halk olmada näme etdiler on bir tane boldy. Ene bular hemme ýerde de şo Rus imperiýa protokolu boýunça işleýär. Doğru. Üstünden o şehit näme öldü, näme etdi. Vatan üçün, Allah üçün diýerler de üstünde de näme bina urup böler olar. Bolýar kardeşler. Şu ýerde jemle ýani hiç küçük näme ýok. Sag bolun. Gatnaşanyň üçin, gelenim üçin. Hemmeňize minnetdar. Bilat teşekkür bolunmy? Yok, o değil, esen olsun dedim. Esen olsun o hemmeňize.